Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyryp bitirip ýurdumyzdaky tazelikleri habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şuň Türkmenistanyň Prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy goşun generaly Gurbanguly Berdimuhamedow sanly wideoaragatnaşyk arkaly Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onuň tertibine harby hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriň jemlerine garamak meseleleri bu döwlemleň öňüne durýan iler tutulýan wezipeler gerdirli. Türkmenistanyň Prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy ministrler kabinetiniň binasyna gelip, bu ýerde Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini geçirdi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary. Şuň bir Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sanly wideoaragatnaşyk arkaly mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryna 2020-nji ýylyň 6 aýyndan alyp baran işleriň netijelerini sereder, şeýle hem garaşdyry döwletimizde howpsuzlygy we parahaçylygy üçin etmäge harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi inzamyň binýadyny berkitmäge hemde olaryň işini hassa kämilleşdirmäge degişli meseleleriň bir näçesini we beýleki käwir soralar aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Güýçleriniň söz berdi. Goranmak ministri ýanwar-iýun aýlaryna garamagynaky düzümleriň ýerine ýetiren işleri, ýa-da harby gullugy çağırylşyň jemleri, şeýle hem hormatly prezidenti bilen işgaller düzümini berkitmek, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek boýunça ulal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy hatabat dinläp, diňe gorun şähetine eýe bolan harby doktrinanyň wezipelerini çözmekde, goşunlaryň ähli görnüşlerini häzirki zaman teňkeler bilen üpçün etmegiň möhüm şerti bolup durýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň düzüm beýlekleriniň maddi enjammen binýadyny döwre wagtlaşdyrmak meselelerini hem işe ünis merkezine saklamagyň zerurdygy aýdyldy. Döwlet başlarymyz ordaş ýokary okuw mekdeplerine, ýokary hüner derejeli serkerdeleri taýýarlamak ulgamynyň mundan beýläk-de kämilleşdirilmegini, esasy ogurlaryň hataryny görkezdi. Ýaşlaryň arasynda harby gullugyň ähmeti barada düşünülüş işlerini geçirmek, şeýle hem jemgyýetçilik, ansanperwerlik taýýarlygyny beden terbiýekemde sport bäsleşikleri bilen utgaşdyrmak möhümdir diýip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy bu babatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew, İçeri işler ministrligi tarapyndan şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp baran işleriň jemleri ýanyň howpuna garşy jemgyýetçilik tertibini saklamak, hukuk bozulmalarynyň ýol ulak hadisalarynyň öňüne almak boýunça düzgünleriň berja edilmegini üpçün etmek ornuny geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, İçeri işler ministrliginiň düzüm beýlekleriniň işinde ýokary kelli we döwrewap teň ferişdeleriň işin ulanmagynyň ähmetini ünsjekdi. Döwlet başlarymyz ilatyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgesiniň ähmetini, ýanyň howpsuzlyk kadrlarynyň berja edilmeginiň zerurdygy barada düşünülüş işleriniň geçirilmegini, esasy ogurlaryň hataryny görkezip, ýöňde durýan wezipeleriň netijeli ýerine getirilmek ornuny bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Soňra Döwlet serket gullugynyň başlygy Durduýew göni wideoaragatnaşykda serket gullugy tarapyndan şu ýylyň 6 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabatyň başynda ýurdumyzyň çäkleriniň asudalygyny üpçün etmek maksady bilen amala aşyrylýan toplumlaryň çäreler, gullugyň maddi enjammen binýadyny döwre wagtlaşdyrmak, tergetçi eskerleriň we terkerdeleriň netijeli gulluklar üçin döredilýän şertler barada hem aýdyldy. Ýurdumyzyň döwlet serketi köp asyrlyk dostlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary baglanşdyrýan ähli goňşy döwletler bilen dostlyk serketine öwrülmeliler diýip döwlet başlarymyz bellädi. Serket goşunlarynyň ýöňüne durýan wajyp wezipeleri üstünlikli amala aşyrmaga okuyuply, ýokary hünärli harby gullukçylaryň taýýarlanmagy häzirki döwrüň möhüm talaplarynyň biri bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýokary kadetiň başlygy Halief şu ýylyň geçen 6 aýyna milli kadet ulgamynyň işini döwre wagtlaşdyrmak boýunça alınıp baran işler, şeýle hem döwlet başlarymyzyň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bu düzümüň işgärlerine ören jogapkärçilik wezipeleriň degişdigini bellädi. Kadet edaralarynyň maddi enjammen binýadyny berkitmek, işgärleriň hüner derejesini ýokarlandyrmak, bu düzümüň işiniň esasy ogurlarynyň biri bolup durýar diýip hormatly prezidentime aýtdy.
alınıp balyan işin netijeligini ýokarlandyrmak üçin kabiliýet önemçigini guramagyň döwrewap ugurlaryny ornaşdyrmak zerurdur diýip döwlet başlarymyz bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra baş prokuror Attaýew hereket edýän gadyraşdyryş hukuk namalarynyň ýerine getirilişine gödöwçilik etmek boýunça şu ýylyň 6 aýyna ýerine getirilen işleriň, şeýle hem hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça geçirilen barlyklaryň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy hatabat dinläp, öýüň ýaly döwletimizde kanunçylygy we hukuk tertibini berkitmek, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak prokuratura edaralarynyň möhüm borjy bolup durýanyny bellädi. Geçirilen barlyklaryň netijeleri boýunça prokuror gödöwçiligini işleňleşdirmekde möhüm hata planlayan çäreleriň netijeli amala aşyrylmalygyny belläp, döwlet başlarymyz ýöňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmegi bilen baglanyşykly meseleleri bir gödöwçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Anaýew hormatly prezidentimiziň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi hemde 2020-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygyna mukaddes döwlet garaşdyrlygynyň gadananlarynyň ygtybarly goragyny milli howpsuzlygy üpçün etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýle hem döwletimizde we jemgyýetimizde durnuklygy saklamak maksady bilen degişli düzümler bilen utgaşyklykda alınıp balyan işler barada edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, beý ministrligiň ýurdumyzyň konstitusiýon guruluşyny we çäk bütewligini goramaga, häzirki döwrüň dürli wekimlerine garşy görüşmäge gönükdirilen çäreleriniň möhüm ähmiýeti eýedigini bellädi. İşgärleriň künär derejesini ýokarlandyrmagyň, ýöňde bar tehnologiýalar we işläp taýýarlamalary giňden peýdalanmagyň wajypdygyny çekip, döwlet başlarymyz bu babatda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow hormatly prezidentimiziň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi, şeýle hem şu ýylyň 1-nji ýarymyna milli kanunçylyk bünýadyny hemme tarap bilen pugtlandyrmak boýunça alınıp balan işler barada hatabat berdi. Amala aşyrylýan hukuk özgertmeleriniň möhümdigi barada aýdyp, hormatly prezidentimiz bir ulgan boýunça dünýä tejribesini işin öwrenmegiň, alınıp balyan döwlet ýasatynyň ileri turýan ugurlaryny nazara almak bilen Türkmenistanyň kanunçylygyny umumy karar edilen halkara hukuk namalaryna utgaşdyrmak boýunça dünýä tejribesini öwrenmegiň we bu babatda degişli teklipleri taýýarlamagyň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen birlikde täze kabul edilýän we ulul hereket edýän kanunlary ýurdumyzyň ilatyna düşündirmek boýunça alınıp balyan işler iýdigderli dowam etmeliler diýip ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Hudaýy Gümrük Gullugy tarapyndan alınıp balyan işleriň ýagdaýy, şu ýylyň 6 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri we işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Gullugyň işini munun beýläk-de kämilleşdirmegiň we ony teň Kitaýdan döwrewaplaşdyrmagyň wajypdygyny üns çekip, döwlet başlarymyz Gümrük Gullugynyň işini gadyraşdyrmak boýunça amala aşyrylýan çäreleri bir gödöwçiligi ýola goýmagy tapşyrdy. Gullugyň düzümleýin bölümlerine dünýä tejribesinde giňden ulanýan utgaşykly maglumat ulgamynyň ornaşdyrylmagynyň ähmiýetligini belläp, hormatly prezidentimiz bu babatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy Gurdow ýylyň başyndan bäri migrasiýa gullugynyň işiniň netijeligini üpçün etmek boýunça amala aşyrylan anyk çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy hatabat dinläp, migrasiýa hyzmatlary ýola goýulanyna we döwlet gödöwçiligi amala aşyrylanyna, häzirki zaman maglumat tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak arkaly howpsuzlygy üpçün etmegiň derejesini ýokarlandyrmagyň möhüm wezipe bolup durýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz dünýäniň öňde barjy tejribesini we şogurda umumy kabul edilen halkara tejribesini öwrenmek, şeýle hem ýokary hünärli işgärler taýýarlamak işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Amanow göni wideoaragatnaşykda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça milli goşunymyzyň kuwatyny we gorunç goýubyny berkitmäge gönükdirilen giňmeçerli harby özgertmeleriň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Şeýle hem harby we hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düzümleriniň söwüşen we hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň paragatçyk söýjülük we gorunç häsiýetine eýe bolan harby siýasy strategiýasynyň watanymyzyň diňe bir ählimumy howpsuzlygy we paragatçylygy puta ýararlygyny äşgär etmän, eýsem onuň öz bähbitlerini goramagy we saklamagy bolan gyzyklanmalaryny alamatlandyrýar diýip ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen Serkerdebaşysy belledi. Hemde vice-premieri Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz mejlisine gatnaşyga gizlenip şeýle diýdi.
Hormatly Türkmenistan Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary. Biz döwletimiň alyp barýan parahaçylyk, söýçülük, hukuk ýerýän insanperwer siýasatyna laýyklykda kabul edilen. Onuň şäherletli harby doktrinamynyň esasyna harby we hukuk goraýjy edaralaryň madde nizamlaryny binýadyny ýerli berkidýär. Biz harby gollukçylarymyz bolan maşgul magdalar barada hemişe alada edýär. Olaryň halyagyny ýokarlandyrmak, ýaşaýşam durmuş şeýtden hasem oglanyrmak, oňa din janmaklary, ahlakly zähmet çekip watana halal golluk edip ol üstünlikleri kazanmaklar üçin ähli zeruşetleri düretmek boýunça ol işleri durmuşa geçirýär. Biz bu urda anparan işlemleri elbette bundan beýläk hem dowam edýär. Döwletimiz harby gollukçylarymyz barada hemişe alada eder. Onuň Türkmenistan Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary. Biz şonuň bilen Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sanly wideoaragatnaşyk arkaly mejlisini geçirip gutorýar. Men her ýerine berk jan sağlygy, rowaçlyk, halkymyzyň azudaýyn bagşadynmyşdy, ýaşama ugruna alyp barýan jogapkärlik, ogullumyzda ol üstünlikleri hem de maşgala wadançylygyny arzu edýär. Sağ bolun. Garaşsyz hemişelik beterep diýerimiziň çär kunjuna ýewaňlandyrylan medeni köpçülikliň çäreleri, çuňurmany mazmuna beslenýän dawarlara raýatlarymyz işçiň gatnaşýarlar. Täsirligi özüne çekijiligi bilen tapawutlanýan çäreler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň nurana dünýäsiniň aýdyň beýanyna urlýar. Türkmenistanyň owakyjylyk toplumyna Mehriban akademiyanyň täze buğday atly goşgusynyň neşir edilip, halk köpçüligine getirilmek münasibetli ýürütme maslahat geçirildi. Maslahada owakyjylyk we daşgoşaw goraýjy ministrliginiň, hukuk baradaky döwlet komitetiniň, Türkmenatlary döwlet birleşiginiň, Türkmen owakyjylyk universitetiniň muallimleri hemde agrar partiýanyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda arkada prezident bilen täze buğday atly goşgusy dawarly ýagdaýda golly. Şeýlekim maslahatyň dowamyna alimler, tejribeli owakyjylyk hünärmenleri we agrar partiýanyň wekilleri çykyş etdiler. Hemem hormat prezidentimiň ýurdumyzyň owakyjylyk puwdugyny ösdürmek babat edýän kömek gollawlary barada buýsun işlem bellidiler. Bir ýerde berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň owa agrasynagy toplumynyň gadananlarynyň giň gowurumly sergisi rolly. Sergide çörek we çörek önümlerine giň orun berildi. Maslahatnaşanlar ýurdumynyň owakyjylyk puwdugyny ösdürmäge berýän uly gollaw üçin Mehriban akademiyada alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň kädaşaklarynyň milli merkeziniň guramagyna bagtyar we arkadaly betarap diýarda atly duşuk maslahaty geçirildi. Bir ýerde betaraplygyň 25 ýyllyk we Birleşen Milletler Guramasynyň howannarlygy Türkmenistanyň teklibi boýunça Türkmenistan ösüş maksatlaryny maliýeleşdirmek baradaky maslahatyň netijeleri barada durluk geçirildi. Demokratik Partiýanyň siýasy geňeşinde okuw ýönümçilik tejribelerini geçýän Magtum Muradynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň hem Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň gatnaşmaklaryna hormat prezidenti bilen beýik başlangyçlary, ýaşlar üçin görüllü mektebidir atly wagt nisiga duşu geçirildi. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Türkmenistan beýtaraplygynyň mekaniýly, watanymyzyň zähmetkeş gallaçylarymyzyň azyklyk buğday taýýarlamak boýunça boşnamalaryny ýerine ýetirenlikleri baradaky hoş gabara. Şeýle-de hormat prezidenti bilen ýakynda diýarymyzyň vilayetlerine amala aşyran saparlarynyň gelip çykkan çözgütlere başlanan çörek mukaddes ratly Türkmen destelhanynyň beze bolan çörek we çörek önümleriniň taýýarlanyşy, olaň öz goşly aýratynygy, çörek barada halkymyzyň arasynda dören diýip edim gylymlar. Şeýle-de Türkmen gençlerimiziň başarjan ellerinden dören il işlerinde wagt etmek boýunça görkezmi çykyşlar taýýarlamak, hemem şeper gurrun bermek boýunça bäsleş geçirildi. Bäsleşiň dowamyna talip gyýlaryň milli mukaddesliklerimiz we Türkmen denarlaryna mahsus milli häsiýetler başlanıklary baradaky çykyşlar hemmelerde ýakymly täsir galardy. Setnalar teýdadyna Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna Demokratik Partiýanyň Lewap vilayet komitetiniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna hemişelik beýtaraplyk ösüşli ýollaryň şoğlasy atly maslahat geçirildi.
Masada arkada prezidentimiň ýol başlygyna dünýäde paragatçylygy, ähli awadançylygy, hoşnetli goňşuluk ýürlüglerini öňe sürýän ata-watanymyzyň halkara awraýy, garaşly Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň taryhy ähmeti, sebäpde we dünýäde alalastyrjy merkez hökümine meşgullyk gazanýan döwletimiziň we jemgyýetimiziň ähli ulgamlaryna ýetilen Belent sebäpleri barada aýratyn durluk geçirli. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň Demokratik Partiýanyň Marigulayt Marşegar komisiýetleri bilen bilelikde guramaklaryna, talip ýaşlaryň arasynda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy hoşnetli hyzmatdaşlygyň nusgalyk ýoly atly maslahat geçirli. Maslahatyň dowamyna arkada prezidentimiň amala aşyrýan ýylyurt bähwetli işler dogursyna Türkmenistanyň beýtaraplarynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli çykyşlary edildi. Maslahada gatnaşanlar döwredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormat prezidentime de alkyş sözlerini aýtdylar. Magtumlardan Aqay Türkmen Döwlet Üniversitesining talipleri Tomasqa okuw tejribelerini göýöktörü jülgesinde ýerleşýän çağalar sagalçy we din jaş merkezlerine hemde aşawa şegarna ýerleşýän çağalar sagalçy hem din jaş meýdançalarynyň golaýlaryna geçirýärler. Olar nazariýetde alan muallimçilik bilim basanlyklaryny tejribelik geçmek bilen hasa kämilleşdirýärler. Tomasqa okuw terbiýeçilik tejribelerini geçýän talipler çağalar sagalçy we din jaş merkezlerine hem meýdançalaryna terbiýeçilik işleriniň esasy usulýetlerini elanmak bilen çağalan ýaş aýratynlyklary boýunça okuw terbiýeçilik işlerini alyp barmagyň aýratynlyklaryny öwrenýärler. Türkmen Döwlet Mal Institutunyň talipleri nazariýetde alan bilimlerini okuw tejribeligine berkitmek maksady bilen ırskıl paýdarlar täzirçilik bankyna tejribe geçýärler. Talipler bir ýerde işleriň gurulşy bilen garaklanyp, degişli hünärmenler bilen soraw jogaplar alýarlar. Bolsa olaryň geljekde öz ugurlary boýunça ökde hünärmenler bolmaklaryna ýardam berýär. Türkmen Hawa Hoşalyk Institutunyň talipleri nazariýetde alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirmek maksady bilen şu günler gowaçylary ýygyk işlerine ulanylýan sany telematik ulgamlar bilen dolu üçin edilen jonjer kasymly tehnikaları erkedip okuw tejribeliklerini geçýärler. Dünýäniň iň täze tehnologiýalary hemde sany telematik ulgam bilen enjamlaşdyrylan jonjer kasymly tehnikalara talip ýaşlaryň erketmegi, olaň öz saýlagy bilen hünärlerini höwüslerini hasa artdyryp, netijeligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Bu bolsa arkada prezidentimiň öňden görjülikli we parasatly ýol başlygyna bilim ulgamyny kämilleşdirmek, sany bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmagyň döwlet siýasatyna aýratyn orun berilýänine dol şaýatlygy diýär. Hadar Derýaýew adına muallimçilik mekdebiniň talipleri şu günler çağalar sagalçy we din jaş merkezlerine okuw tejribelerini alýarlar. Muallimçilik mekdebiniň talipleri din jalyan çağalar bilen ingliz we rus dili sapaklaryny, sport ýaşlaryny we medençiýerler guraýarlar. Magtumlardan Aqay Türkmen Döwlet Üniversitesinde 2019-2020 okuw ýylyna professor muallimler we talipler tarapyndan alim taslama döwretçilik, bilim, sport hemde medeni köpçüliklerin işlerde gazanylan üstünliklere başlanan dawra geçirildi. Dawarda magtumlardan Aqay Türkmen Döwlet Üniversitesiniň professor muallimleriniň we talipleriniň halkara we döwlet derejesinde geçirilen alim taslama, ders, sport hemde beýleki bäseçiklerde şonuň ýaly jemgyýetçilik çäherlerine işçilik görkezip, şeýlede tapawutlanyp işlänlere, görüllü lokanlara bilim, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň hormat hatlary, diplomlary, ýadygarlyk sowatlary goşurly. Davranyň dowamyna beýtarap watanymyzy, hormatly prezidentimizi, Türkmenistan beýtaraplaryň mekanyny, milli gymmatlyklaryny, Türkmen TV-Watan wagt edýän aýdymlar ýerine ýetirildi. Oxan adyna Inженер Tehnologiýalar Üniversitetinde awtomatika we elektronika fakultetine degişli nana elektronika we internet, hemem biyonika we robot tehnikasy ilmi öňümçilik merkezleri hereket edýär. Bu ýerde talipler nazariýetde alan bilimlerini amaliýatda peýdalanmak maksady bilen öňümçilik tejribelerini geçýän döwürne halipa muallimler bilen bilelikde awtomatlaşdyrmaga, elektronika, robot tehnikasyna, akally tehnologiýalara şeýlede internetde degişli ilmi taslama işlerini ýerine ýetirýärler. Bu işleriň esaslarynyň biri akally öý ulgamydyr. Akally öý ulgamy nana elektronika we internet ilmi öňümçilik merkezine sany ykdysadyň aýrylmaz bölegi bolan akally tehnologiýalara degişli akally öý ulgamy işlenip taýýarlany. Şonuň bilen bagly käbir akally enjamlar, ýagny akally elektrik geçirji çatyjy, akally aýna, akally ses buýruklaryny ýerine ýetirjiler döredildi. Ýokary mekdebine bilim alýan talip ýaşlar sany bilim ulgamyny ösdürmekde ägir turly işler alyp barýan Mehriban akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna başlanyp gurulýan dürlmeden köpçülik şäherleri Arkaly welaýatyna da biri-birini ulaşýar. Demokratik we Agrar partiýanyň Qaky etrap komitetleri tarapyndan geçirilen maslahat baý many mazmuny eýe boldy. Onuň hakyky çykyşlarda sagdyn durmuş ýürülgüsiniň berjay edilmeginiň her bir insanyň we tutuş jemgyýetiň bedegi bolup hyzmat edýänligi belenildi. Sarax etrap ýaşlar guramasy, etraň kadiýeti hemem Sarax etrap polisiýa bölüm tarapyndan geçirilen maslahata turu başdan ýokary ruhlanetlik hemem iýçeňlik ýagdaýy mahsus boldy. Maslahatyň dowamyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, zenanlaň zähmetde okuwdy jemgyýetçilik we köpçülik işlerini, işçilikleriniň barha ýokurlanýanyň hakda anyk misallar getirildi. Demokratik partiýanyň tejen etrap komiteti etrap we şäher ýaşlar guramalary tarapyndan geçirilen maslahatym diýsen täsirli boldy. Çykyşlarda garaşsyz baky beýtarap ata watanymyzyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, durmuşyň ähli ugurlary boýunça ýetilen bilen sepgitler hormatly prezidentimiziň ýurt amal aşyrýan sahabatly işler dogrusyna belenildi. Balkan welaýatyna da Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna bagyşlanyp geçirilýän dörli derejeli şäherlerdir maslahatlar uly joşgyna eýe bolýar. Balkan welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýol gözegçilik bölüminiň ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň Guran şäherem Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna bagyşlanyp uly aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Ýaşlar guramasynyň Türkmen we şäher magtymly etrap geňeşleriniň şäher etrap polisiýa bölüminiň kemillik ýaşyna ýetmedikliň şäher etrap bölümçüleriniň Gazalyarymay milli jemgyýetiniň ýerli bölümleriniň belentli guramoklaryny geçirilen maslahatym juda täsirli boldy. Ýokary işçiňlige eýe bolan bu şäherde ýurdumyzyň baş kanuny bolan konstitusiýamyzda goşmaçylary we üýtgetmeler ýermek barada alınıp barýan işler hakyna buýsuşly söhbet edildi. Şeýle täsirli şäher welaýat kadiýet tarapyndan geçirildi. Onu buýsuşly çykyşlary uly orun berildi. Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýaly münasibetli geçirilen täsirli maslahatlary wagtny fiqat şäherleri daşaw welaýatyna da iýdigderli geçirilýär. Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň welaýat komitetiniň guramagyny maslahat geçirildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň tagallalary netijesinde Türkmenistan diýärmi dünýäde mertebe derejesi barhay beýgelýän ýurt hökmüni ikrar edilýär. Munyň özü döwlet adam üçindir diýen ýörelgäniň barha rowşlanýanynyň netijesidir. Şunu kanunçylyk binýadyny kemilleşdirmegem ilkinji orunlarda durýar. Daşaw welaýat taryhy ülkany öwrenş muzeýinde Türkmenistanyň Gazalyarymay milli jemgyýetiniň welaýat bölüminiň guramagyny maslahat geçirildi. Onu mehriban arkadağımızın yol başlığına, sağlık puğduğunu qadınlayan üstünlükler, yaşlığın bedenteri ve sportu ulan söýgüsini arttırmak goýunça alınıp barýan işleri barada giňişlerini gurun edildi. Daşaw welaýat kadiýetiniň guramagyna geçirilen maslahatda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, hormatly prezidentimiziň başdanlygyna amallaşyrylýan uly möçürli özgertmeler, durmuşa geçirilen işler barada giňişlerini gurun edildi. Bu ýerde çykyş edenler ýurdumyzyň konstitusiýasyny we döwletimiziň kanunçylyk hukuk binýadyny kemilleşdirmek goýunça alınıp barýan işler dogrusyny pikir açdylar. 2020-nji Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna bagyşlanyp geçirilýän şäherlerdir maslahatlar ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da aýratyn many mazmuny beslenýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Lewap welaýat komitetiniň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň welaýat bölüminiň guramaklaryny konstitusiýa özgertmeleriň täze tapgyry, demokratik başlanýyşlar, möhüm teklipler diýen ady bilen geçirilen wagtny fiqat şäheresi täsirli bilen tapawutlandy. Lewap welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň Türkmenistanyň Gazalyarymay milli jemgyýetiniň guramaklaryny, ýanyň howpsuzlygyň kadrlaryny berjä etmek, ýanyň howpynyň öňüni almak, bu barada wagtny fiqat şäherlerini geçirmek boýunça öňde duran wezipeler barada geçirilen wagtny fiqat şäheretim möhüm ähmiýet bilen tapawutlanyp, bu barada ýerine ýetirmeli anyk işler kesitlenildi. Lewap welaýat kadiýetiniň welaýat kitapxanasynyň kemem welaýat taryhy we ülkany öwrenş muzeýiniň guramaklaryny dörejlik işgärleri bilen duşuk geçirildi. Bu ýerde hormatly prezidentimiziň başda durmagyny pajarly öwsýän türkmen diýary, arkada prezidentimiziň halkymyzyň çuňur behidine gönükdirilen insan perwerligi, dost doganlygy ýuran beýik siýasaty, gahrman arkadagymyzyň mukaddes ýürelglerini durmuşa geçirmekde öňde durýan wajyp meseleler barada çykyşlary uly orun berildi. Mary welaýatynyň türkmen standartlary döwlet gullugynyň zähmeti we ýer asy baýlyklar gorumak bölüminiň guramagyna eşelen maslahatam täsirli boldy. Maslahatda bu döwlet gullugynyň hemem welaýatyň edara kärhanalaryň hünärmenleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna bagtyar raýatlarymyzyň zähmetini we howpsuzlygyny gorumakda uly işler amala aşyrylýar diýip belediler. Serkerdebaşysy etrap häkimleriniň, etrap prokuraturasynyň, etrap polisiýa bölüminiň bilelikde guramaklaryny, etrap medeniýet öýününe wagtny fiqat duşugy geçirildi. Wagtny fiqat duşugyny etrap jemgyýetçilik guramalarynyň
wekilleri, köpsany bagtyar ýaşaýjylar gatnaşdylar. Duşuň dowamyny edilen çykyşlarda arasyçylyk we ýanyň howpsuzlyk kadrlaryny doly berja etmek, sagdyn durmuş görülgülerini giňden wagt etmek, pek we halal zähmet çekmek, edep ekramlyk ýaly derwayt meseleler barada giňişliň durulyp geçildi. Şeýle çäre welaýat kadiýet tarapyndan geçirilip, ulmany mazmuny eýe boldy. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan, Daşowuz, Lewap, Mary welaýat komitetläriniň kimim Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň welaýat bölümläriniň bilelikde guramagyna geçirilen maslahatlar arkadadan ilham alýan telekeçiler diýilip atlanyrly. Giň ýerimde ýeýwanlanyrlan sport beýleşikleri ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli bolup durýar. Ýarşlar keňmeşme giň mümkinçilikler döredýär. Ýurdumyzyň ähli künjeginde giň ýerimde ýeýwanlanyrlan sport beýleşikleri ýokary oňlyklyga wetsenni. Olara durly ýaşdaky turgunlar işçiň gatnaşdylar. Bugun Türkmenistanda sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy we oň jemmetdäki ähmiýet hemem wajyplyk ýokarlandy. Milli sport ösdürmeň we jemmetde sazan durmuş ýerlerini berkitmeň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň, aýratyna çağalaryň ýetkinjekleriniň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şunun bilen baglyk aýdylanyna hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlikli amal aşyrlayan sağlyk döwlet maksatnamasynyň netijeligi barada aýratyn bellemek gerek. Bu maksatnamaň şäherlerine häzirki zamanlyk maşlyk merkezleri, işpahanalar, derman kärhanalary we milli saglyk goraş ulgamyny täze derejäge götüren beýleki ugurdaş desgalar gurly. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaldyş düzüminiň giňeldilmegine hemde halkary ölçeklerine gybap gelmegine ägir tury serişde gonukdurýar. Sportun sagdynyň we güýç guwatynyň çeşmesligini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýyrygdäli artýanyny bellemek gerek. Çünki sport bilen ýyrygdäli meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhunyn bolmagyna, şeýle-de oň dörüjülük işine oňyn täsir edýär. Sadynyň we bagtyarlaryň ýurdu hökmüne iqrar eden Türkmenistan bu wagtda sadyn durmuş ýerlerini beden terbiýanyň we ýakyn hemde uzak geljegi nazarlayan sportyň ösdürmegine wada edilmegine gönükdirilen anyk şäherler wagtda beýleki döwletlere görüldü bolýar. Hormat prezidentimiz sportun parahatçylyk dörüjülük uğruna aýratyn ähmiýet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar. Ma'lum bolşaly arkada prezidentimiz sport halkymyň saglygy bilen baglanyşykly meseleleri heminçe üns merkezinde saklaýar. Soňky ýyllarda dünýäniň onlarca döwletleriniň turgunlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilýän ýaşlar Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi hökmündäki derejesini pogtalanyrdy. Diňe turgunlaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirme arkaly, eýsem sazyn durmuş ýerlerini erýänleriň ähden çekmek bilen köpçüliklerini şäherlere geçirmek arkaly bu oňun ýörelgän dowam etmeň wajyplygyny hormat prezidentimiz hemişe belleýär. Mehriban akadamydan berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne saglygyň sakasy bolan beden terbiýany hemem sport ösdürmek, oňa ýylat köpçüligini giňden çekmek babatda öňde goýan aýdyň wezipeleri ahal welaýatyna da üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ahal welaýat ýaşlar guramasy, welaýat sport we ýaşlar siýasaty baş müdiri şeýle-de welaýat kadiýet tarapyndan geçirilen ýaşlar hem munyň aýdyň suwtnamasyna boldy. Diýsen gadakly hem özüne çekici ýagdaýda geçen bu ýaşlarda ýurdumyzda sadyn durmuş ýerlerini halkymyň günnelik ýaşaýyş durmuşyna barha mäkam ornaşýanyny ýene-de bir ýoly görkezdi. Ýaşlar guramasynyň Türkmenistanyň hem magtymly etirap geňeşleriniň sport we ýaşlar siýasaty bölümleriniň sportuň durly görnüşleri boýunça guran ýaşlar hem juda gydykly geçdi. Oňa şäherin we etrabyň ähli orta mekdepleriniň okuwçylarynyň düzelen ýaş turgunlaryň we turgunlar toplarynyň ençemesi ýokary holantyk bilen gatnaşdylar. Ýaşlary sporta çekmekde, sadyn ruhly netlik kemale getirmekde, ähmiýeti diýsen uly bolan bu ýaşlaryň her bir duşuklary çekileşikli we dartgynlygy bilen tapatlandy. Daşady welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdiriliginiň guramagyna sportuň durly görnüşleri boýunça ýaşlar geçirildi. Ýaşlar çekileşikli häzirde eýe bolup, turgunlar öz ussatlyklaryny görkezdiler. Ýaşlarda sport seýýär ýaşlaryň sporta bolan sevgisiniň güýçlüligi aýdyň ýüze çykdy. Lewap gümrük kanatynyň guramagyna geçirilen ýaşlar gadakly tarapdan häsiýetlendi. Ýaşlarda gullugyň işgärleri özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşaly Mary welaýatyna da sport ýaşlaryna giň gerim berilýär. Döwlet gümrük gullugynyň Mary welaýat gümrük kanatynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen ýaşlar hem çekileşlik häzirde eýe boldy. Welaýat gümrük kanatynyň harby gullukçylary sportuň durly görnüşleri boýunça geçirilen bäsleşiklerde öz başarnyklaryny görkezdiler. Şeýle sport bäsleşikleri Balkan welaýat kadiýetiniň guramagyna da geçirildi. Onda kadiýet işgärleri sportuň durly görnüşleri boýunça öz ara bäsleşdiler.
Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagymyz Aşgabat şäherine şuň 1-nji iýulda saat 20-den 2-nji iýulda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlaryny berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Arkaly vilayetine azken bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayetine az bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Leba vilayetine az bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Daşy vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 17-20 gradus maýl, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, demonady günatardan teýlesi kuntu 10-12 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 22-24 gradus maýl, gündüzüne 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 2-sine magnetik hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşyly. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beklenýär. Ähli ösüşlüň özenini bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.